5 Awgustda Aşgabatda Olimpiya şäherjiginiň sport mehmanhanasynda Amul Hadar 2018 halkara avtorallysyna bagyşlanan media forum geçirildi. Resmi mediada bu çäräniň ähmiýetini nytaýan uzyn makalalar çap edilse-de, onuň türkmensanlara ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýdylmady. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň berýän maglumatyna görä, media foruma şu ýylyň 9-14 sentýabr aralygynda geçiriljek awtomobil ýaryşyny guraýjylar we oňa gatnaşyjylar, iri daşary ýurt we milli habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Forumuň açylmagynyň öň ýanynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň resmi maglumaty görä, işçen gatnaşan saýlama ýaryşlary hemde syna ýaryşlary hakynda video film görkezildi. Media forumda türkmen resmileri we ýarşa gatnaşjak daşary ýurtly wekiller şolsanda Afrika Eco Race avtorally ýaryşlarynyň baş direktory we guramaçysy Jean-Louis Schlesser dagy çykyş etdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň habaryna görä, media forumuň başynda jurnalistler üçin Amul Hadar 2018 rallyny guraýjylara sowal bermäge mümkinçilik döredildi we hususan da Rumin medpuaty Schlesserden ýaryşlara Berdimuhammedowyň gatnaşjakdygy barada gyzyklanyp, çäre gatnaşyjylaryň hatarynda türkmen prezidentini görüp boljakdygyny ýa-da bolmajakdygyny sorady. Schlesser sonra biz prezidentiň gatnaşmagyna ören begenerdik. Onuň gatnaşjakdygyna umyd edýärin. Şeýle bolsa men ören şat bolurdum. Munyň tasdiklanmagyna umyd edýärin. Elbetde gatnaşmak baradaky karary prezidentiň özü çözer, emma biz şeýle çözgüde ören begenerdik diýip jogap berdi. Türkmen resmileri ýurduň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwri gurnalýan bu rallynyň ýurduň dünýädäki awraýynyň artmagyna ýardam berjekdigini öňe sürýärler. Emma emeldarlar adat bolşaly rally üçin näçe maliýe serişdesiniň sarp ediljekdigi we onuň döwlet büdjetine näçe düşjekdigi barada kelam söz aýtmaýarlar. Şeýle-de resmi mediada Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň daşary ýurtlardan köp sanly syýahatçylary münasip kabul etmäge taýýarlanýandygyny ýytalsa-da, bu ýarşa görülen taýýarlyk işleri bilen baglykda türkmenistanlylaryň ýüzüňiz bolýan kynçylyklary barada mesele gozulmaýar. Daşoz Aşgabat awtomobil ýolunda Amul Hadar avtorallysyna görülen taýýarlyk işleri bilen baglykda geçen hepdäniň duşanbe gününden bäri ulag gatnawy towtudurly diýip Adatlyň Daşowdaky çeşmesi habar berýär. Resmi bolmadyk maglumata görä, awtomobil gatnawynyň towtudylmagy Daşowdan Gyssaly Aşgabada gitmek zerurlygy ýüze çykan adamlar hususan da näsaglar ýokary jaýlaryna girmek üçin paýtagtda egzamin tapşyrmaly ýaşlar üçin uly kynçylyklary döredýär. Şolsanda goşmaça çykdagylara hem sebäp bolýar. Şu aralykda otla hem uçora bilet almagyň hem aşy kynlaşandygy, Gyssaly düşen adamlaryň bilet almak üçin barha kän araçlary ýüz tutmaly bolýandygy we netijede bagty gelip bilet alan adamlara otly biletleriniň 10 esse, uçor biletleriniň bolsa 5 esse gymmat düşýändigi aýdylýar. Adatlyň bir okyjysynyň 4 Awgustda iýeren maglumatyna görä, häzir Türkmenistanda welaýatlar arasynda uçýan uçorlarda uçuş biletiniň bahasy ortaça 85 manat. Ýöne adamlar uçor biletlerini bir hepde öňünden hem 85 ýa-da 90 manada hem alyp bilen oklar. Barsaň eşitjek zadyň bilet ýok diýip okyjymyz habar berdi. Onuň sözlerine görä, eger tanışyň bolsa ýa-da köpräk pul berseň bilet taýýar, ýagny ýap-ýaňy ýok diýilen zat hem bar bolýar. Her kasanyň öňünde düzülip bilet üçin nowaty duran adamlaryň sany 50-60dan az däldi. Gapdalmyzda Katarda 3-4 sany harby eşikli adam hem nowaty durdy. Birdenem gapdalda Katarda duran adamlar bir-biri itekläp çekileşmäge başladylar we bir aýal gorkup gygyrdy. Ýanky harby eşikli adamlaryň biri topalagyň arasyndan çykman öňündäki adamlaryň köýneginden ýapyşyp öňe geçjek boldy. Wagzalyň içindäki garawullar ýetişip adamlary zordan köşeşdirdiler diýip okyjymyz aýtdy. Aýdylmagyna görä, şunuň ýaly bilet nowatlarynda adamlaryň urşup kasanyň aýnalaryny döwýän halatlary hem bolýar. Maglumat üçin aýtsak, Amul Hadar avtorallysi Türkmenistanyň gündorundan günwataryna tarap geçip çölüň giň sehralyklarynyň geçjek ýoluň umumy uzunlygy 1500 kilometrden gowrakdyr. Türkmen mediasy ýarış ýolunyň başlanjak ýeri barada takyk maglumat bermese-de, onuň jemleýiji böleginiň Hadar deňdiniň kenaryndan geçjekdigini we Pellehanyň awada milli syýahatçylyk dolabynda boljakdygyny habar berýär. Häzirki günde ýarşa gatnaşyjylaryň sany takminan 80-e barabar bolup, ýarşa awtologlaryň 20-25-si çykar.